Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızstan we Täjikistan ýokary bilim hakyna resmi namalary öwäri ikrar etmek baradaky möhüm ulalaşyga gol çekdiler. Bu resmi nama gatnaşyjy ýurtlaryň çägine akkredititlenen ýokary okuw mekdepleri tarapyndan berilen diplomlaryň göni we bökdönüşsiz kanunlaşdyrylmagyny aňladýar. Bu barada Türkmenistanyň halkary habarlar portaly habar berer. Gol çekilen ulalaşyk Sewitiň raýatlarynyň akademik we zähmet hereketini ýeňilleşdirýär. Diplomlaryny gatnaşyjy ýurtlaryň üstünligine, hünär işçiligine gön hukuk beren resmi namlar hökmünde kabul ediler. Uçurumlar goşmaçy amallarsyz öz hünärleri boýunça goňşy döwletlerde tejribe geçip we okuwlaryny dowam etdirip bilerler. Ulalaşykda ikrar etmegi tasdiklanýan hünäriň Sewitiň ýokary bilim ulgamynda kabul edilen umumy talaplara laýyk gelmegi şerti bilen amal aşyryljak diýip göz öňüne tutulýar. Ikrar etmekden ýüze bermäge diňe bildirilýän hünär talaplarynyň arasynda düýpli tapawutlaryň suwd edilen ýagdaýyna ýol berilýär.